yar olmagyl. Gel köňlüm nesihat berem, la mekana yar olmagyl. Her yetene yarym diýip, aýdyna beýdar olmagyl. Geňeş bergil deňe duşa, ahir ölüm geler başa. Bir biçare, ýalňyz kişe, süte meýläp zor olmagyl. Dilegiň Allaha ýetse, dergahyna kabul etse, öz günüň özüňden ötse, yalançyda hor olmagyl. Ýygyn meýdana düşenni, namardyň akly çaşanny, ol ganyma uğraşanny, deň duşundan bäri olmagyl. Magtamly ýokdur yalan, durmanatör munna gelen, bir akalsyz biweç bilen deň duş olup jor olmagyl.